ýoldaş bolan. Ýagşy sözi jana ýarar, Ýagşy bilen ýoldaş bolan, Gaçyp gutulmagy öwnär, Bir ýaman goňşa duş bolan. Dünýäniň soňy ötmekdir, Myrat, munda iş bitmekdir. Işi gussa ýuwutmakdyr, Ýaman bile gardaş bolan. Bir ýaman söz ýürek bular, Ýagşyny älem arzuwlar, Ýatdan çykmaz, görmek dilär, Birewden köňli hoş bolar. Her kimdeki hünär ýokdur, Duşmanyna heder ýokdur, Ýagşylyk etse ýer ýokdur, Şu eýýamda ýuwaş bolar. Magtymguly, öwüt aýdar. Aňlan gulagynda güýder. Özüni ýüň sakgal eder, Bozulan bilen baş bolar.